Haýyr-ýagşy. Habary kimden eşideli, habary Aşyk Aýdyň piriň 360 sopularyndan eşideli. Bu sopularyň içinde bir sop bardy, bu sopyň adyna Keremjan diýip at bererdiler. Keremjan ýaşlykdan Aşyk Aýdyň pire şägirt, hem ogullyk, hem sop edip berlipdi. Keremjan ýaşlykdan Aşyk Aýdyň pirde okap, öwrenip ýaman ýetişip giden oglandy. Keremjan 360 sany sopulary sylap büýedi. 360 sopy Aşyk Aýdyň pire çyndan hyzmat edýemi, çalarak hyzmat edýemi diýip uz sopulary sylap büýedi. Emma 360 sany sopyň birindenem derek bolmady. Şol wagty Keremjan, Aşyk Aýdyň pir ýaşlykdan meni okatdy, ylymly etdi, sowatly etdi. Şu pirimiň düýşüni özüm ýormasam bolmýa diýip, edeplik bilen baryp Aşyk Aýdyň pire salam berdi. Emma Aşyk Aýdyň pirem gaty akylly, gaty sowatly pir-da. Keremjan oglunyň, şägirdiniň biljegini Aşyk Aýdyň pir ozaldan bilýedi, emma bilse-de geplemän ýördi. Şol wagty Keremjan arkasyndan gara gazma dutar çykaryp Aşyk Aýdyň pire garap, Mübärekdir halypam gören ahwalyň ozal gelen adam sopy bolady. Allany ýat edip ýeriňden galdyň soňra gelen Resul weli bolady diýip piriň düýşüni ýör bäş keleme söz aýtsyn gör bak näme diýerka. Mübärek halypam gören owhalyňy. Har aman aman awhalyň-a awhalyň, Ozal gelene adam sopy bolady. Har Allany ýat edip ýeriňden turdyň-a gel turdyň, Soňra gelene Resul weli bolady. Ýol ýöretgüç aldymdan sordy jogaby, Gol gowşurdy oňa etdim sowaly. Ýol birisi göterdi gül-gül şeraby ýa şeraby, Şerap gelene helle tabyp bolady. Ýar gözel merjen bolup nagyş bendeýler, Tamam gider geýda özün saýlar. Her birden alem zülpüni towlap-a gel towlap, Gören gyzyň däli harman bolar diýeý. Ol 360 topuk dişi bilmez, Hatda bir etmese habaram bolmady. Ol pire gulluk edenine umyt galmady, Muny aýdan Kerem oglan, Ah, 360 sopy bu diýşi bilmez, hak nazar etmese habary bolmaz. Pire gulluk eden nä umyt galmaz, muny aýdan Kerem oglan bolat diýdi. Bu sözi aýdandan soň Aşyk Aýdyň pir pah, pah, pah. Eý, Keremjan oglum, şu seň biljegiňi ozaldan bilip ýören oglum men diýdi. Şu gül harman gyz oglum saňa ýazgytda bar, saňa alyp bereýin diýip ýören şo gyz diýdi. Al pirim çakgarrak alyp ber ony maňa diýdi. Jan oglum howlukma, darykma diýdi. Daň atsyn, daň atansoň ikimiz şo gyzyň ýoluna gidýäs diýdi. Daň atansoň gyzyň ýoluna gidýä diýenseň näme Keremjan Aşyk Aýdyň piriň atyna getirip ot berip öz eşejigine ot berip äý Keremjan gijesi bilen ýatmady o ýaňky. Aşyk Aýdyň pir ir turup ir namazyny okap, 360 sany sofa jogap berip, Aşyk Aýdyň pir atly Keremjan eşekli, Nidisiň gul harman harman däl gyzyň mekany Rum welaýat diýip at goýup gaýdyberdi bular. Şol gelşine dört-bäş gün ýol ýörüdi. Bularyň ýoly Göroglynyň ýolunyň üstünden gelip duruberdi. Keremjan ýaş oglan bolansoň, baýaky Röwşen sopyny şo wagt tanydy bi. Pirim diýdi. Eý, pirim diýdi. Hä, oglum, ho gelin adam tanydyňmy pirim diýdi. Aşyk Aýdyň pir garry adam bolansoň daşdan geleni tanymy? Ýak, oglum, tanamak kim o diýdi. Al, tanamasaň, hol baýaky bize sopy bolup gaýdan Röwşen sopyň ýetip gelýär-ä diýdi. Eý, oňa çenli Görogly beg her ýerden bir atlap Essalawmaleýkim pirim diýdi. Waleýkim essalam. Pirim ýol bolsun. Hudaý berse bol bolsun. Pirim nirä barýaň diýdi. Şeýlik barýan oglum diýdi. Pirim toýa barýamyň? Ýak. Eýse nirä barýaň pirim diýdi. Şu Rum welaýatynda Arslan baýyň gyzy Gül Harman Harman daly gyzy şu Keremjan ogluma ýazgytda bar eken. Şony alyp bereýin diýip barýan diýdi. Wä, diýdi. Pirim şu deslap men seň ýanyňa baran wagtym menem-ä şo gyz diýip barypdym diýdi. Oglum diýdi, o maňa aýan boldy diýdi. Ýöne Harmandäli gyz Keremjana ýazgytda bar diýdi. How, pirim maňa alyp ber-ä şony diýdi. Ýak, saňa alyp bermeýin diýdi. Keremjan ogluma ýazgytda bar, Keremjanyň ýazgydy o diýdi. Al onda pirim maňa bir ak pataňy ber diýdi. Aşyk Aýdyň pir Görogla bir ak pata berdi. Adyň, owazyň ýerde ýatmagaý diýip Görogla bir pata berdi. Görogly Aşyk Aýdyň pir ýaly uly pirden pata alanda mes bolyp, Aşyk Aýdyň pir bilen Keremjanyň gyr döwreginden pyr, pyr aýlanýanky mertligine. Ine Görogly Aşyk Aýdyň pirden pata alyp öz ýoly bilen gitdi, Aşyk Aýdyň pir bilen Keremjanam Nirde seň Rum welaýat diýip at goýup gaýdyberdi. Şol gelşine az ýatyp, köp ýöräp, Rum welaýatyň bäri çetinden baryp, bir saýaly güjüm agajyň aşagyna baryp, bir çeýnek çaý içip, demlerini dürsäp, Aşyk Aýdyň pir Keremjana garap, Al, oglum, şu giden bag-çarbagy görýärmiň? diýdi. Görýän, pirim, diýdi. Al, oglum, görseň, şu giden bag-çarbag Gul Harman gyzyň bag-çarbagydyr şu. Aýtjak gepiň bilmeseň, diýjek sözüň birmeseň, urmany, sökmänem hiç zat çenli görmeýär şo gyz, diýdi. Bar ýolda yza gerek bolar diýip, eline gara gazma dutar berip goýberdi Keremjanyň. Keremjan çarwaň dört ýan ýüzünden dört aýlandy, emma girmäne ýer tapmady. Bir äňedip seredip görse, bir suw geçen ýap bar eken. Äý, Keremjan ýaş oglan bolansoň ýabyň bäri ýüzünden girip, Bagyň içine girdi. Ine, bagyň içine girip görse, bilbiller saýraşyp, bulaklar akyşyp, miweleň özi bişip, özi düşüp, haýsy miwäň baryp suwuny gysyp görseň, suw akyp duran eken. Keremdan miwelerden iýenini iýdi, serden geçip, şol barşyna ser howuz, ser howuzyň aňry ýüzündäki pes howuz, pes howuzyň aňry ýüzünde hatara ekilen gülleriň arasy bilen baryp, Harmandäli gyzyň köşgüniň agzyna ýakynlan eken. Harmandäli gyzam günortanyň yssysynda oýlanyşyp ýatan eken, Alla janlarym, indi meň ýanyma birje oglan gelse, akyly-huşy ýerinde bolsa, hiç kimiň gepine garaman şo oglan alyp oturybereýin diýip oýlanyşyp ýatan eken. Şol wagty Aşyk Aýdyň piriň gudraty bilen Keremjan Essalawmaleýkim bibim diýip gapydan girip dur. Harmandäli gyz Keremjana seredip görse aýdyşyndanam onçelli diýat diýip. Ozalda Allatagala şu oglan bilen ikimiziň nikamyzam bir gowşurgaý diýdi. Heýt oglan näme işläp ýöň sen diýdi. Al bibim men bir ötüp barýan ötegçidim diýdi. Ýolda ot gutaryp diýdi ot soramana geldim diýdi. Ýalançyny gabşyryp şu taýa gelşiň seň diýdi. Bar ojakda ot bar al-da göteril çakgan diýdi. Keremjan ojagyň agzyna baryp ojagyň agzyna saman düşäp, samanyň üstüne sazanyň közüni goýup samany ýokary galdyrýar saman ýanýar köz aşak gaçýar. Ojagyň agzyna saman düşäp samanyň üstüne sazanyň közüni goýup samany ýokary galdyrjak bolýar saman ýanýar köz aşak gaçýar. Hiç samanyň üstünde köz durjakmy? Gep gozgajakda. Şol eňilik galyp durşuna dutaryň sapy görnüp gitdi-de, Aýt, oglan, seň sazdanam habaryň barmy? Hawa, bibim. Al, onda sen, diýdi, birje aýdym aýdyp berseň, seň eliň sazyny, diliň duzuny görsek, diýdi. Wah, bibim, uzak ýollardan aýak gabardyp, maňlaý derledip, saňa aýdym aýdyp bermäne geldim, diýip, arkasyndaky gara gazma dutary çykaryp, Men bir oglan geldim seniň adyňa ajap oglan baga seýle geledir. Sen bir şa sen ýetiş meniň dadyma kerem oglan bag seýline geledir diýip, bäş keleme söz aýtsyn gör bak näme diýerka. Gördüm bir oglan geldim seniň adyňa gel eý. Hor ajal oglan baga seýle geledir gel eý geledir gel. Hor sen bir çaten ýetiş meniň dadyma ajap oglan baga seýle geledir gel eý gel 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 gel. Han men mynasyp geldim saňa saz bilen, Bir gelen awlaryn bagry bar bilen, Bar bilen, bar bilen. Döwüşim bar däli harman gyz bilen, Gyz bilen. Ajap oglan baga seýleýeý, Geledir, gel, geledir, geleý, geledir. Ha ýaşyňda mydam işiň diýen bolar, Aýbyňda gülüşeniň ýem bolar, ýem bolar, ýem bolar. Otuzdan geçensoň halyň teň bolar, teň bolar. Ajap oglan baga seýleýeý, geledir, geledir, geleý, geledir. Haý, aşyk Kerem arz eýlesem özüne ýa-ho-ho. Gurban bolsam gaşy bilen gözüne geleý, gözüne. Ar aşyk boldum enesiniň gyzyna, Ajap oglan baga seýleý-eý. Ar geledir geleý, eý. Ah, seferdeşim, baş ýoldaşym, hem gardaşym, eý, taýatym, gel, gyratym, gel, eý, gyratym. Aşyk Kerem arz eýlesem özüne Gurban bolsam gaşy bilen gözüne. Aşyk boldum enesiniň gyzyna Ajap oglan bag seýline geler dedi. Bu sözi aýdandan soň Harmandäli gyz Keremjanyň aýdan sözüniň manysyny tirip oturan eken. Hä, diýdi. Bu oglan diýdi, ýaman jaýdar taşlap aýtypdy bu diýdi. Al häzir diýdi, şul oglana bir şarpyk çalsam bu ýurtlarda durmaýar bul oglan diýdi. Gel näme-de bolsa, ozalda Allatagala ikimiziň nikamyzy gowşursa, şu oglanyň gitjek ýeri barmy diýip, Harmandäli gyz köp çarşenbäni başdan geçiren gyz. Harmandäli gyz gözüni güldürip, gaşyny kakyp, Sen oglan seň sazyňam gowy eken, seň sözüňem gowy ekeni, seň özüňem naň gowy diýip barýa ýaňky. Äý, Keremjan Harmandäli gyz gözüni güldürensoň, gaşyny kakansoň, gel nädet durubermäýin, menem Harmandäli gyzyň ýanyna barybereýin diýip, bir-de Harmandäli gyza garşy ýörüp barýar. Harmandäli gyz ýagşy Keremjana ýakynlaşdy. Baryp ýakasyndan aýlap tutdy. Häý, seň sazyň bilen diýdi. Indi gelip-gelip diýdi, maňa degmäň-ä degmäň diýdi. Indi meň eneme degip başladyň diýdi. Elinden dutary kakyp alyp başyndan aýlap ýeriň ýüzüne pylçap bir urdy dutary. Dutar pagyş-para boldy. Bir dutaryň sapyndan başga bitin galan ýeri ýok eken. Bar oglan indi gören eşdeniňe habar ber diýdi. Keremjan bilindäki köneje guşagy çözüp dutaryň döwüklerini salyp, bagyň içinde oýlanyşyp gidip barýar Alla janlarym. Men bu gyza bir göwne degerlik gep aýtmadym. Bir ýaman gep aýtmadym men bu gyza. Bar boljak geljegi aýdanda meni urup horlap goýberdi. Meni urmasa urmasy meň dutarym dagy döwmez nämeka diýip aglap gidip barýar. Keremjan bir adym öňe atsa gahar gazap bana beterleşýär. Keremjan saklanyp durup, yzyma aýlanyp, şu harmandäli gyza bir bozuk gepler aýdyp, bir ýüregim sowadaýyn diýip, yza aýlanyp baryp, Keremjan bir aýagyny harmandäli gyzyň köşgüniň agzynda goýup, bir aýagynam gaçmana oýlap goýup, Eý, harmandäli gyz diýdi, sen bu dutary döwseň döwüber diýdi. Bu dutary sen ýaly gyzdan ýüzsüne almaşmaýyn men diýdi. Pirim bilen sen yzyma gelip etjegim bar sen diýip, Harmandäli gyza garap, Synsa synsyn biziň dutar synan sazyn yzlaşar men. Taňry ussadym gelende nerbura dek dyzlaşar men diýip, bäş keleme söz aýtsyn, gör bak näme diýerka. Taňry ussadym gelende nerburedek dyzlaşar men-ä nerburedek dyzlaşar men. Eý, toý nerburedek dyzlaşar men. Akdyňdan sen bolup juda, akdyňdan sen bolup juda, ýüzüňden gyzypdyr haýa, ýüzüňden gyzypdyr haýa. Bize-de ýar bolar Huda hakdyr berse sözleşer men-ä pirim gelse tutly şer men. Eý, toý pirim gelse tutly şer men. Hal aşyklara gelen sözdür, aşyklara gelen sözdür, janym alan garaý gözdür. Aleý, janym alan garaý gözdür. Dutaryň hüýni ýüz gyzdyr, pirim gelse sözleşer, men-ä hakdyr gelse sözleşer. Eý, toý pirim gelse. Aşyk Kerem meniň adym, Aşyk Kerem meniň adym, Haka ýetişgä perýadym, Haka ýetişgäý perýadym. Aşyk aýdyňdyr ussadym, pirim gelse sözleşer, men-ä Hakdyr gelse sözleşer. Eý, toý Hakdyr gelse sözleşer. Ha, aleý, heý. Heý. Ha, ha. Pirim gelse sözleşer men, Hakdyr gelse tutuşar men, Pirim gelse tutuşar men. Hey. Aşyk Kerem meniň adym Haka ýetişgeý perýadym. Aşyk aýdyň dur ussadym pirim gelse tutluşar men diýip göterdi Ökjan Keremjan. Keremjan gaçy Harmandäli gyz kowýa. Keremjan gaçy Harmandäli gyz kowýa. Äý Keremjan Aşyk aýdyň pirde goýun bakyp. Sygyr bakyp, saplanyp ýören oglan-da, şu Senemjan salmalardan, çillerden böküp arany açmana garady. Harmandäli gyz ýüwrüp yzyndan ýetibilmejegine gözi ýetdi. Gel näme-de bolsa, şu oglana bir gygyryp bir gorkuzyp galaýyn-da diýip, Häýt oglan dur diýip gygyrdy. Keremjan agdarylyp düşdi. Harmandäli gyz Keremjany guzy göteren ýaly göterip gaýdyberdi. Köşgüne getirip, dokuz gat çymlygynyň üstüne ýatyryp, Al oglan sen bir nama aýt diýdi. Ýagşy aýtsaňam öldürjek, ýaman aýtsaňam öldürjek diýdi. Wä! Bir gowrak nama aýtsam goýjak dämi diýdi. Ýa goýmaýyn, öldürýän seni diýdi. Bir bagşy oglan gelip, bir gyzyň ýanyna gelip, ýaman aýtypdyr, ad almaýyn. Bir gowrak nama aýdyp ölsem öleýin diýip, Harmandäli gyza garap, Seriňe döneýin, gül ýüzli ýarym, diýsem öldürersiň, diýmesem ölüm. Şu gün töhmet eýläp gorkuzma meni. Söýsemem öldürýäň, söýmesemem ölüm diýip, bäş keleme söz aýtsyn, gör bak näme diýerka. Söýmüşem jan bile senden, Sen meni söýmäne gorkar men ilden eý. Ah, taý barmakly hynal goldan, Ah ýar eý, ah eý, heý. Diýsem öldürerler, diýmesem ölüm eý, Ah ýar eý, ha gel ýarym. Dilim baglap düşdüm seniň ýoluňa eý, Pirim gelse bir iş goýar boýnuňa eý. Ah, aşyk Kerem-eý girsem seniň-ä goýnuňa, Ah ýar eý, gel ýar eý, heý. Girsem öldürerler, girmesem ölüm, Ah ýar eý, hymda. Gel gülüm bilbilim Gel gülüm gel yarım Tutsam öldürerler tutmasam ölüm ey Ah yarım Hımda Bilim baglap düşdüm seniň ýoluňa Pirim gelse bir iş goýar boýnuňa. Aşyk Kerem girsem seniň goýnuňa girsem öldürersiň girmesem ö diýenden berdi azyny Harmandäli. Keremjanyň maňlaýyndan jüp posa, her ýan ýaňagyndan jüp posa, gözünden jüp posa alyp bar oglan indi görene etjegiňi habar ber diýdi. Äý Keremjan şundan Harmandäli gyzyň ýanyndan gaýdyp Aşyk Aýdyň piriň ýanyna geldi. Aşyk Aýdyň pir Keremjany görüp how oglum. How, saňa näme boldy oglum, ýüzi-gözüň gök dalak bolaýypdyr seň diýdi. Pirim bilmän duransyň maňa näme bolany diýdi. Mun ýaly adamçydygyny, mun ýaly ganhordygyny bilip men diýdi, nä günäm bar, muň ýanyna näme üçin goýberdiň pirim diýdi. Häý, oglum diýdi. Şu gyz saňa ýazgytda bar diýdi. Al pirim şo gyz maňa ýazgytda bolsa meň adymdan öçürip öz adyňa ýazyp özüň ala şony pirim diýdi. Jan oglum, baýaky Röwşen sofyň gürrüňini tapdyň-ow sen diýdi. How seň dutaryňam döwläpdir oglum, dutaryňa näme boldy diýdi. Dutaram şo däli gyzyň döweni şu diýdi. Men bular ýaly dutar diýdi, olar ýaly gyzyň ýüstüne-de almas men-ä pirim diýdi. Häý, oglum diýdi. Bir dutar bilen gaýdan bolsaň mes bol diýdi. Bar dutar ap baryp ho beýiň üstünde goýup gaýt diýdi. Hä pirim, bu döwük dutaryň nämesini goýup gaýdaýyn men diýdi. Oglum goý diýende goýup gaýt diýdi. Keremjan ýaş oglan bolansoň aşak bakyp baryp dutary goýdy. Aşygaýdyň pir agzyny gymyldadyp bir zatlar diýip üflük goýberdi, dutar öňküsinden bäş beter daraňlap çalyp duda. Bar oglum indi şo dutary bir çalyp gör diýdi. Pirim meni oýnama diýdi. Şo döwük dutaryň nämesini çalaýyn men diýdi. Oglum men bir garry adam kän gepletme çal diýende baryp bir çalyp gör şo dutary diýdi. Keremjan yzyna aýlanyp, dutary gördi, dutar öňküsinden bäş beter zaraňlap çalyp dur diýdi. Pirim durdum. Pirim men saňa durdum pirim diýdi. Häý, oglum diýdi. Häli piriňe köp durmaly bolýaň diýdi. Häzir diýdi, şu harman däli gyzyň diýdi, gözüne bir oýun görkezmesek bolmaýa diýdi. Aşygaýdyň pir bir doga okydy, Keremjan göze görünmeýän boldy. Ýene bir doga okydy, Aşygaýdyň piriň özi göze görünmeýän boldy. Harmandäli gyzyň köşgüniň agzyna baryp dutar çalyp ugrady. Harmandäli gyz ýüwrüp köşkden çykdy, görse göze görünýän adam ýok. Dutaryň sesi endam janyndan çykyp alyp barýar ýaňky. Şuňa diýdi, bir janly sadaka aýdanda şuň sesini goýmarmyka dutaryň diýdi. Bir janly diýdi, seň ýoluňa sadaka diýenden dutaryň sesini goýdy. Aý, şundan Aşygaýdyň pir, Keremjanyň elinden tutyp alyp geldi. Al, oglum diýdi. Häzir Harmandäli gyz diýdi, sadakany sowyp diýdi, Harmandäli gyzyň ýoly edil şu taýdan geçer diýdi. Al ýöne diýdi, bir nama aýt diýse aýdyjy bolama diýdi. Namany özi başlar, şo wagty menem başlaryn, şeýdip ýeňämasak ýeňdirmeýär o gyz diýdi. Äý, Harmandäli gyz sadakany sowup, Yzyndaky okara çanaklaryny ýuwup, yrgyldan iýip gelýärkä, bir täzeje mazara başyny goýup birje oglan aglap oty. Ýagşy ýakynlaşsa ýaňky goýberen oglany, Häýt oglan näme işläp otyň sen diýdi. Bibim ýaňy seň ýanyňda gaýdanda bir garryja babam bardy, kazasy ýetipdir diýdi. Şundan haýyr-pata diläp otyn diýdi. Piriň näçe ýaşynda? 115 ýaşynda. 115 ýaşap saňa dirilikde pata bermedik adam indi pata berýem saňa. Aýt bir nama. Bilmeýän nama. How. Ýaňy aýdyp durdyň saňa näme boldy? Aýt diýen bir nama diýdi. Bilmeýän şo namany diýdi. Al häzir saňa diýdi bir nama aýdýan. Seni ýeňenem men diýdi. Sen şu namany başlaber, ýa sen ýeňersiň, ýa pirim ýeňer seni diýen wagty. Harman däli gyz Keremjana haýbat urup, Näçün gorkmadyň adymdan, sen niräniň oglany sen? Aýryldyňmy ussadyňdan, indi geldiň amany diýen wagty Aşygaýdyň pir. 100000 mukamy inderip boş gördüňmi oglany sen? Urup dutaryn syndyryp ýaş gördüňmi oglany sen diýip, ikisi garşylyklaýyn bäş keleme söz aýdyşsyn, gör bak näme diýerka. Ýok näçün gorkmadyň adymdan gel eý. Hor sen niräniň oglany sen gel eý. Hor aýryldyňmy ussatyndan, indi geldiň amana sen. Men özüm gyzlaryň hany, ha, ha, ha. Men özüm gyzlaryň hany, öldürdim 300 pälwany. Ýa görüp sen Mustapany, eý, aşyklaryň soltany. Hoş çekme perdäni ýüzlere, eý, garaman özge gyzlara. Ýaşlyk eder sen bizlere, eý, çagyr bu gün eneňi. Harman däli gaýtdym raýdan, ha, ha, ha. Harman däli gaýtdym raýdan, ýüzlerimdir nurdur aýdan. Bu işler bize Hudaýdan, tutawer çermämämi. Tor aşyklaryň ýoly kyndyr, saňa ýalan maňa çyndyr. Tanysaň aşyk aýdyňdyr, gowja saklam imany. Eý nädeýin Haraý leý-leý Heý Ha-ha-ha Aý tanysaň aşyk aýdyňdyr, gowja saklam imany. Emma bir söz tamam etdi. Harman däl gyz atdan düşüp bet kyldym hata kyldym pirim diýdi. Dag ýaly günäm bolsa darýaljyk edip geç diýdi. Pygamber saýasy düşen pir ekeniň sen diýdi. Al indi sen näme diýseň seň bilen bolýan pirim diýdi. Äý aşyk aýdyň pir näme harman däl gyz är ýalak ýeňdi. Arslan baý muňa närza boldy. Äý, şundan Aşyk Aýdyň pir näme Huňkar patyşany çagyryp Arslan baýyňka bardy. Arslan baýyňka barandan soň, Men şu Keremjan ogluma bolsa menem razy diýip, Arslan baý maly-dünýäsi, täji-tagtlaryny, inerleriniň ýaryny Keremjan bilen Harmandäli gyza berdi. Aşyk Aýdyň pir ussa badamyň obasyna baryp, 40 gije-gündizläp toý berip, aşyklary maksat-myradyna ýetirdi.